Hormatly Atawatan TV YouTube kanalyny tomoşaçylary, ine biz Intellect Bonus adly bähteşimiziň ikinci sezonuna başlaýar. Bilýäňiz, geçen sezonda 4 tapgyrdan finalalyny barat bähteşik geçirdik. Men köp çagyrykly boldy. Ýöne onda tomoşa edilmedi, onda da gyzykly boldy. Ýöne köp kommentler aldım. Indi ikinci sezona başlaýar. İkinci sezonda biz Merdan, Maysa, Kuwat, Aýweder gatnaşýar. Kıysaçık mene başlamak ödülün tanışacak. Merdan, kıysaçık ödülün tanıştırsan, nerede okuyan mı, işleyen mi? Men Merdan Şarif, Levaf vilayetinin yaşayıcısı. Türkmen Devlet İqtisadiyyatı Dolanjır İnstitutunun talibi. Nereden eşittin bähteşimizi? Şu sosyal medyalardan gördüm. Bähteşiklerine gruplandım. Anketta doldurup uğraştım. Öňürek doldurmaya täze mi? Öňürek bir anketta var. Bolýa. Usullarda ötýän sana, Maysa sen? Daşawda vilayatynyň Godaýat raýonyny ýaşaýjysy. Häzirki wagtda okuyan talip. Haýsy bölüm? Teatr fakulteti. Teatr. Indi Kuwat sen? Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy özüm Maýyk Liwadna Türkmen Milli Konserwatoriýasyny. Medeniýet ugry bolýarman, siziňkem medeniýet, siziňkem. Sen ugry nädiň? İqtisadiyyat. Iqtisadiýat, Özüm gepleşige ýörüýte gördüm. Soň gyzyklanma bilerdim, anketa doldurdum. Sizden çağırdım. Sağ ol. Sana da sırarda ötsen, Aýweder sen? Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Hojaýew Aýweder, Magtym Ladnak Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň fizika fakultetiniň talibi. Haýsy fakultet? Fizika fakulteti. Fizika. Dürlü hünärler. Hatta size ýakyra ekeniz. Sen näme çakadyň mı? Man ýaşmy bardy gitaçyk. Gepleşik şu ýarş barada sosial media kanallaryndan bildim. Ondan soň anketamy ýazyp öwretdim. Bilim çağırdım. Çağırdılar. Mehri çağırdı hemen. Tamam. Bolýar, sizler de ötýän bäňde. Aýweder sana da. Indi başlaýas. Indi Merdan senden başlaýas. Ine birden 56 ýaşly sanma, soňra şunu saýlaýar. Birinci. Birinci soramız gelýär. Birinci soramız. Aslında sen uğrunu değiştirek. Joint venture näme? A. Goptur kerhana. B. Yekavara kerhana. C. Bilelikde kerhana. D. Hyzmatlaşyk kerhanasy. Wagt başlaýar. Menin pikirimçe çe jogap bilelikde kerhan. Son karar mı? Doğru cevap gelsin mi? Gelsin. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap C. Bilelikde kerhanasy bildiniz. 100 bonus kazanýaňyz. Aslında joint venture var da men birinci soru oýtdylar boldy. Meniň magistrlyk dissertasiýam temasy joint venture urunda men atda kitabym Türkiýede çap edilen 2005-nji ýylda kitabym çykdy. Joint venture en gowuran temam diýin bilelikde kerhana manalanda. Doğru bildiniz, uğrunuzda iqtisadiýat uplayan. Indi, Maysa, no senne? Sen haýsy saýlaýan? 15. 15. 15-nji soramyz gelýär. Jupiter planetasyndäki uly gyzyl temil nämäni aňlatýar? A. Vulkan. B. Köl. C. Tupan. D. Krater. Wagt başlaýar. 30 sekund wagtyňyz bar. A. Vulkan. Son kararmy? Son sözüňmi? Doğru cevap gelsin mi? Geldi. Doğru cevap gelýär. Doğru cevap C. Tupan. Bilmediňiz? Häzirçe nol bonus. Indi Kuwat, sen o sende. Men 20-nji ýyly saýlan. 20 ýaşyňa ýakyrak bolup biler. Seýlemi? Ya doglan günüm şam. Haýsaýyn? Iýunyň 20. Iýunyň. Ýa-da saýlan 15 ýaşyndan bijek boldum, ona däller edim. 20-nji soramyz. Kometalar esasan nämelerden durýar? A. Zäherli suwukluk. B. Buz we tozon. C. Postly metal. D. Eredilen daş. Wagt başlaýar. D. Eredilen daş. Soň şoňmy? Awa soň. 20 sekund wagtyň bar tek. D. Eredilen. Soňça doğru cevap gelýär onda.
Doğru cevap D derle B. Buz ve tozan. Size ne olmanız? Erbiçen. Inni aýgözel söz nowatsyny. Birinji saptyrmanyň soňky ýarşyna gatnaşýanyşy gylmaz. 8-nji belgi. 8. 8-nji sorumuz Garagum kanalynyň birinji nowatynyň guruluşy haçan tamamlandy? A. 1959-njy ýylyň başynda, B. 1960-njy ýylyň soňunda, C. 1955-njy ýylyň başynda, D. 1956-njy ýylyň soňunda. Wagt başlaýar. A diýen. Soňçaňmy? Dogry jogap gelsinmi? Gelsin. Wagtyňmy? Yok, gelsin. Bolýar, dogry jogap gelýär. Dogry jogap A. 1959-njy ýylyň başynda bildiňiz, 100 wonu. Inni wagtyň ba diýsem arasynda bu siziň jogabyň ýalňyşlygyny manasyna gelen nädir? Masalan, şu sana şey dedim, hakikaten ýalňyşdy, sana şey dedim, senki dogry. Şoň üçin siz men şeýle soramdy, ha bir ýalňyş bolamaz nime? Ine aýgölerim kelek, masalan, nemesine durdy, arkasynda soranyň jogabyny. Indi birinji saptyrmyz tutardy. Nereden? Indi aýdym taýdy. 4-nji. 4. Haçan Ýewropa Birleşigine Ýewrop pul birligi hökmünde dolanşa girdi? A. 1997-nji ýyl, B. 1998-nji ýyl, C. 1999-njy ýyl, D. 2000-njy ýyl. Wagt başlaýar. Yani Ýewropanyň pul birligi hökmünde haçan girdi? D 2000-njy ýyl. Soňçaňmy? Ha. Dogry jogap gelsinmi? Geläsin näme? Gelsin. Gelsin onda dogry jogap. Dogry jogap C. 1999-njy ýyl. Inni, maýsa sen aýdyň aýdýan? 9. 9. 9-njy soru gelýär. 9-njy sorumuz. Aşağıdaky imperiýalaryň haýsynyň hat ýazywy ýok? A. İnkler, B. Aztekler, C. Rimliler, D. Müsürliler. Wagt başlaýar. Bu cevap Aztekler. Düşmedim. Bu cevap Aztekler. Dogry jogap gelsinmi? Soňçaňyzdan? Ha. Dogry jogap gelýär onda? Dogry jogap A. İnkler. Norbonu täbilçeýinde. Indi, Kuwat. Söz nowatsyny? Men 11-nji belgini. 11. Haýsy köle köplenç İtalyan köleleriniň merjeni diýilýär? A. Orta, B. Como, C. Garda, D. Iseo. Wagt başlady. A orta diýen. Soňçaňmy? Ha. Dogry jogap gelsinmi? Gelä. Dogry jogap gelýär. Dogry jogap B. Como. Siz bilmediňiz, nol bonus. Indi, aýgözel, söz nowatsyny sen aýdýan. 18-nji belgi. 18. Haýsy ýurtda dünýäniň iň uzun kenar ýakasy bar? A. Kanada, B. Rusiýa, C. Indoneziýa, D. Filipinler. Wagt başlaýar. A jogap. Soňçapmy? Awa. Dogry jogap gelsinmi? Gelsin. Dogry jogap gelýär. Dogry jogap A. Kanada bildiňiz, 200 bonus. Indi üçüncü sapkara başlaýas. Merdan, söz nowatsyny? 5-lik belgi. 5mi? 5-nji sorumuz. Yaponiýanyň milli gülü haýsy? A. Lilia, B. Sakura, C.
Hrizantema, D. Tülpan. Wagt başladı. Menin pikrimçe A cevap Lili. Soň çağın mı? 17 sekund wagtyň mı? Yok kanka. Doğru cevap gelsin mi? Doğru cevap geliyor. Doğru cevap Ç. Hrizantema. Nol bonus. Maysa, söz o seninle. 31. 31. O senin sorumuz geliyor. Kanada'nın milli sportu haysisi? A. Bowling, B. Basketbol, C. Lacrosse, D. Futbol. Wagt başladı. Doğru düşündükler mi? Basketbol bu. Sonuçlar mı? Doğru cevap gelsin mi? Gelek. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap Ç. Lacrosse. Sizden bilmediniz. İnni, Kuvat. Söz ne seninle? 20. 20. Ha. 20 sorumuz geliyor. 1972 yıldan beri Ceylon adası ne ile adlandırılıyor? A. Bhutan, B. Sri Lanka, C. Nepal, D. Filipinler. Wagt başladı. Mening jogam B Sri Lanka. Soň soňaň mı? Ha. Doğru cevap gelsin mi? Ha gele. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap siz bildiğiniz B. Sri Lanka. 300 bonus. Şimdi Aygüzel söz ne seninle? Sen aytın saylayan. 28. belgi. 28. 28. sorumuz Türkmenistan'ın en büyük nohudu yani gerşi. A. Köpetdağ, B. Ayırvağı, C. Hatardağ, D. Kızılkaya. Wagt başladı. Soru düşündükler Aygüzel? Hawa. B cevap Ayırvağı. Soň soňaň mı? Soňky cevap. 17 sekundun mu? Yok. Doğru cevap gelsin mi? Gelsin. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap B. Ayırvağı bildiniz. 200 bonus sorandınız. Sağ olun. Inni, sen bildin onu. Bana sağ olayım gerek ya. Biliyorsunuz, makul şertlip 3. sapkırdan sonra. Inni, ahiri kim neyse bonus kazandı şu anda yadaya vara? Merdan 100 bal, Maysa 0, Kuvat 300, Aygözel 600. Inni, makul şertlip maliyemiz neymi? Inni şu şertli isteseniz, şu kazanan bonuslarınızın karşılığında manat alıp, mesela şu 100 olsa 100 manat, 300 olsa 300 manat, 600 olsa 600 manat alıp, oyundan çekilip biliyeniz ya da oyundan devam et biliyeniz. Maniyet şu makul şertlip. Inni, Merdan, çekiliyen devam et diyen mi? Ya devam et. Devam et diyen. Maysa, çekiliyen devam et diyen mi? Devam et. Kuvat, çekiliyen devam et diyen mi? Devam et. Devam et diyen. Aygözel, çekiliyen devam et diyen mi? Devam edin. Devam et diyen. Şimdi onda Merdan Semin'den yeni devam ettiyiz. 4. sapkırmada geldik. 4. sapkırmada cevabın bonusu 400'dür. Aslında başlaqda bilmeyeni sonra da has tijen kitlerle olayanlar. Şonun için bağlı ağlı ruhtan düşmetirli. Bağlı köplerin arkaylaşmatırlı da. Yani 4. sapkırmada 400 bonus, 5. sapkırmada 500 bonus, 6. sapkırmada 600 bonus. Aslında şu 3 sanırım bilen adam birincisi bilmedi yenici olma şansı var. Конечно, birincisi soru bilenler bunu bilmemek şartıyla. Şonun için ruhtan düşmeyen Merdan bir yüzün salık görünüyorsun. Ne sözün o seninle? 10'luk bel. Neyse? 10. 10 mu? 10 sorumuz geliyor. 1952 yılda Albert Einstein'e hayfi yurdun prezidenti vazifesi teklif edildi. A. Fransa, B. İsrail, C. Germanya, D. Finlandiya. Wagt başladı. B cevap İsrail. Soňky cevap mı? Ha. Sal cevap berden öğren, bilýärdiňiz diýen. Bilýän o. Doğru cevap gelsin mi? Gelsin, gel. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap B. İsrail bildiniz. 400 bonus. Şimdi Maysa. Maysa sen eğer ne ol bonus? Belki bundan sonra diyeceksin. Uruktan düşme deyip yan ayttım. Merdan sana da şu söz aytdiyan. Sen haydın saylayan.
24. 24. 24'ün soramız geliyor. Kosmosa ilkinci olup haysi alkolsuz içki kabul edildi. A. Pepsi, B. Fanta, C. Coca-Cola, D. Snapple. What başladı? D. Snap. Son soğan mı? Doğru cevap gelsin mi? Vaktın var mı? Tek 18 sekundun mu? Gelay. Gelaysın. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap C. Coca-Cola. Sen Snapple'lıydın mı ya? Neyli? Men öldüm olsa misal düşünde bilmesem birinci yazmış şu Coca-Cola da. Olar son kıçkanlar aytdı. Snapple ne mene bilemek doğru mu ettim Snapple? İçmem göremek. Ütkeşer, her son ütkeş konuşkan bulamat deydin mi? Öňden badyr aytdy. Ha. Inni kuvat onu sen. Men 6-njy eliyim. 6-njy sayıya. 6-njy elidäki sorumuz sport bilen baglanşykly. Angliýanyň Premier Liga futbol çempionatynda iň çalp hat-trick eden futbolçy kim? A. Muhammed Salah, B. Cristiano Ronaldo, C. Sadio Mane, D. Gary Kane. What başladı? Futbolistlaryň men tanaýan ikisiniň arasynda bar Muhammed Salah ýa-da Gary Kane. Wagtyň barmy tek? Pikirlen bilýän azajyk. A. Muhammed Salah. Soňçaň mı? Ha. Doğru cevap gelsin mi? Gelä. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap A. Muhammed Salah değil. C. Sadio Mane. Bilmediğiniz nol bonus. İnni. Ay böyle söz ne olsa seninle? 38-nji eli. 38. 38. sorumuzun sorplarına anlaşıklı. Beyzbol toparında neç oyuncu bolýar? Yani bar. A. 8, B. 9, C. 10, D. 11. What başladı? Soragyň jogabyny bilemem. Yana B jogap 9 mı diýip pikir edýär. Soňçaň mı? Hawa. Doğru cevap gelsin mi? Gelsin. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap B. 9 aslında bilýän ekeniz. Siz 400 bonus kazandınız. Näme üçin 9 diýdiniz, onu bilmeýänmiňiz? Gözüm ilk şoňa düşdi. Ha, gözüňe bir hili ısy görünmi? Hawa. Sonra o nädin sonra? 38 soru. Bolýa onu 4 tapkyrmyzy geçti. Indi 4-nji tapkyrmyzda makul bonus var. Makul bonusda soraly başka nemeden gelýärdir. Indi Merdan, Maysa, Kuvat, Aýwedel makul bonus tapkyrmyza geçýäs. Indi biziň ýani Mehrima ýatlatyşýalyk sorum ýa sowgat mı diýse, 1-den 4-e soralar bar. Seseňiz, sora saýlasaňyz, şo 1-den 4-e sora gelýär, bilseňiz ýa-ni 500 bonus kazanýaňyz, we baryňyzy artdyrýaňyz. Ýa-da ýok, men sora gerekkel, men sowgat alyp çekilýärseňde bir gijeçik bir sowgatçymyz bar. Makul hyzmat terjim merkezining sponsorlarynyň gijeç sowgady bar. İlk şu sowgadyny mähri size gowşursun. Ondan sonra da ne ýa-ni bonus tapgyny etjek. Bolýar? Indi şu ýagdaýda kimin baly nähili bir gysaçyny balymy ýatlaýly? Böyle. Merdan 500, Hawa. Maysa 0, Kuvat 300, Aýwedel 1000. Bun şeydämi? Onunla Merdan sana soraýan. Soraw me sowgatmy? Soraw. Soraw. Maysa sana soraýan. Soraw me sowgatmy? Doğru. Soraw. Kuvat sana soraýan. Soraw my sowgatmy? Soraw. Soraw. Size Aýwedel? Soraw. Onda mene soraw gelýär. Onda başladyk Merdan senden. 1-den 4-e sana saýlaýan, näçe saýlaýan? Birli. Bir saýlaýan. Birinji soraw gelýär ondan. Birinji sorawymyz Gadymy mer Döwlet Taryh Meden Gorahanasy haçan UNESCO-nyň sanawyna girildi? A. 1998-nji ýyl, B. 1999-nji ýyl, C. 2010-njy ýyl, D. 1992-nji ýyl. Wagt başlady.
Mening pikirimçe B jogap 1999-njy ýyl. Soňky jogapmy? Ha. 20 sekundun ma? Ýok, soňky jogap. Doğru cevap gelsinmi? Gelsin. Doğru cevap geliyor mu? Doğru cevap A 1998 yıl. Nol bonus. Indi Maysa, sen aydın saylayan buradan 4 eşelli. 2. 2. İkinci sorumuz geliyor. Bonus sorumuz. Ne belli yazıcımız? Berdi Kerbebayev, Hasan Dünya inni. 1894. Dur qarasın tek. Sorum. A 1893 yıl. B 1894 yıl. C 1895 yıl. D 1896 yıl. What başladı? B cevap 1894. Soň çoğan mı? Sorular okumakam, cevaplar okumakam aydanıza göre özüňiz şeýle jogabyny näme bolla şeýle mi? Doğru cevap gelsin mi onunla? Doğru cevap geliyor. Doğru cevap Maysan ayçyşalyk B 1894. Ne Maysa 500 bonus kazandyňyz. Hä diýdim men de gurupdan düşmän diýip. Indi kuwat. Şeýle barkaýlaşma. 4-nji sowal saýla. 4. Bunda öýle sana çaly. 4-nji sorumuz. Garagum kanaly haçan aşağıda gelip ýetdi? A 1960, B 1961, C 1962, D 1963. What başladı? Doğru, açınlıkta kuva şey değil mi? A 1960-njy ýyl. Soňçuaq mı? Doğru cevap gelsin mi? 10 sekundun mu? A 1960. Doğru cevap geliyor mu? Doğru cevap A 1960 değil. C 1962 nol bonus. Indi aýböli sen 3 saýlaýan. Değil mi? Ata saýlamadyň sana 3 saýlaýan. Ja. Indi 3 göreli näme? Gül Bilbili destanyň awtory kim? A. Mawrupi, B. Şavende, C. Andalip, D. Gaýby. What başladı? Şu destanyň awtory kim? On beş sekundun mu? A jogap magrup diýer. Soňçuaq mı? Tamam. Doğru cevap gelsin mi? Gelsin. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap B. Şavende. Bilmediniz nol bonus. Altıncı sap kırmızı yani 600 bonus kazanýaňyz, bilseňiz ve köp adam ine altıncı sapy çödýär. Yani şeýle görünýär şu an. Sonuçta öňde marýarlar arkaýlaşmasyn, ýydan gelýärlerim gaýratmasyn mı diýin, näme diýin. Indi merdan soňky kelesi sana berýär. 14. 14. Indi 14-nji sorumuz. Lukmanyňyz size 3 sanaty gerde çykan tabletke berýär. Ve bulary her ýarym sagatdan birini içmeli ýer. Şonda size näçe wagt gerek bolar? A 1,5 saat, B 2 saat, C 30 minut, D 1 saat. Wagt başlaýar sonra düşünipmi merdan? Onda öňde makul garaşyk bar, ruç gören satlama bilersiň gerek bolsa. Mening pikirimçe şu A jogap 1,5 saat. Soňçuaq mı? 15 sekundun mu? Doğru cevap gelsin mi? Gelsin. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap D 1 saat. Şimdi düşündüreyim sana. Düşündürdüm aslında. Düşündürdüm. Tamam mı? Şimdi ben berdim. Şu an içtin birine. İkinci nasıl içtin? Yarım saatten içtin. Üçüncü nasıl yine yarım saatten. Ne oldu? 1 saatte çık oturdun. Doğru cevap sonuçta D. Düşündükle ha? Şimdi Maysa son gerek sözün o seninle. Sen aydın saylayan. 25. 25. 25-nji sorumuz geliyor. 25-nji sorumuz. Haýsy e-poçta hyzmaty Microsoft'a değiştirdiler? A. Outlook, B. Yahoo Mail, C. Gmail, D. iCloud Mail. What başladı? Doğru düşündün mü?
Şuların biri Microsoft işli. On sekundun alıp barayım. Dört sekundun aldı. Çeçme. Sonuçan mı? Doğru cevap geldin mi diyecektim. Bu aklına muhtar diyor. Aslında doğru cevabım Gmail'den deldi. Doğru cevap Outlook. Yani Hotmail'in bir terden emesi diyen yarakta. Siz bilmediğiniz nol bonus. Şu 30 sekundun içinde cevap vermelidir. Aslında sen şu an Outlook'u bilen olsan da vaktinde cevap vermediğin için, yani sonuç cevap demediğin için vakti yıktırdı. Yöne siz aslında yine yanlış cevap verdiğin için kemir ütken netice yok da. İndi kuvat, son kez sözün o seninle. 19. geliyor. 19. 19. sorumuz. Aşağıdakilerin haysisi Nigeria'nın payitahtı? A. Abuja, B. Juba, C. Niger, D. Lagos. What başladı? Soru çünkü what? Hava. A cevap Abuja. Sonuçan mı? Doğru cevap gelsin mi? Gelez. Doğru cevap geliyor. Doğru cevap A. Abuja bildiniz. 600 bonus falan yani. Aslında ben şu soruda doğru cevap bilmeyen adam C. Niger'in diplerim kadar fikir ettim. Bilmeyen adam. Bilmek cevabı biliyattın sen şeyle mi? Bilmeyen adam şunu dipler tabi yakınla birinizden. Şamil yanlıştırma için koyuptur da soru tayarlarına. Yöne bildiniz siz. Şimdi ay göderiz. Son kıyıda sizin o seninle. 48. belge. 48. sorumuz geliyor. Yine ay göderin bilmesine göre de yenici kesitlerini yaşıyordu. 48. sorumuz. Iqbal romanının avtoru kim? A. Atağa Şudov, B. Hıdır Deryayev, C. Bekçi Takif, D. Ağahan Durdiyev. What başlaya? A cevap Atağa Şudov. Sonuçan mı? Hava. Doğru cevap gelsin mi? Gelsin. 25 sekundun mu? Gelsin. Olya doğru cevap geliyor onunla. Doğru cevap. Kıynasak da Atağa Şudov değil. Aslında belli bir roman, Iqbal romanı Hıdır Deryayev çünkü siz bilmediğiniz nol bonus. İnni, mehri. Sonki yadıya göre bağlıra isterseniz bonusları. Merdan 500, Mayfa 500, Kuvat 900, Ayvazil 1000. Mung. Onunla şu yadıya göre aslında yeni ayvada siz yenici olayanız. Mung bonus, yani mung man kazanyanız, kutlu olsun, geleyin beri. Ayvada yenicimiz oldu, mung bonus kazandı, mung manat. Ayvada ilk filan bayram koşturuyan, kutlu olsun, neyse etsin. Kıysaçık ne özünde alan duygular, yenici olmakla mağnaşıklı. Bäsleşik gyzykly gitdi, çekeleşikli gitdi. O esasy bärde kim köp bilip kim az bilýänini dälle. Mesele bärde netiwe. Soragyň aňyrtyn nähili belgiň aňyrtyndan nähili soragyň durandygy. Men göräýmäge bu bäsleşijilen bilýän soraglaryny bilmedim miken diýip pikir edýän. Bulan bilmediklerini men bilýän bolup çykdym. Bilip bolana kimin ýeňi bolup ýeňi. Aslında son güne biläýmelýär. Şol biläýmelýär, bilmedim. Ne karıştırdın mı ya? Karıştır, biraz neme diye alжырат ya. Alжырат ya. Bol ya. Netiwesin onda? Sağ ol. Hormatly Atawatan TV YouTube kanalyny tomoshaçylar, ine birinji tapkyrymyz, ikinji sezon birinji tapkyryny jemledik. Ine aýweder gylymyz ýeňji boldy. Inni bir kıysaçyk Merdan, Maysa, Kuvat, aýweder ine özüňizde galan täsirleri kıysaçyk bize aýtyp berseňiz, ine Merdan. Bu bäsleşik. Telefonda başly 500 dol kazandyrsynız, 500 bonus şey değil mi? Gıyın geldi mi sana sorular? Yok, kıyın gelmedi yani cevaplarımda biraz çalıştım. Evet, alжыradın mı? Aslında baştan 100'lerin başladın golü. Nesibe. Ha, nesibe, ona söz yok. Öyle diyecek golü yani hani baştan sen bildin baştan aýweder ikiniz bildirsiniz da birincide. Umman näme maksadın, zadın, bundan sonra tapkırlamızda kemçiliklerimiz vardır, görünürsün. Ayt arkaýyn we keşekke näme diýen keşekke şu ýerde. Söz berýän. Ine 3 tem şaýat. Näme kemçilik bolup aýdaýyn? Dogry aýtýan. Kemçilik ýok, o bäsleşik. Bundan sonra gatnaşaklar näme maksat berjek onu ikinji tapkyrmada, üçüncü tapkyrmada, dördüncü tapkyrmada?
gatnaşmaly, şu öz bilimi artdyrmak üçin gowy, bilmeýän zatlaryny öwrenmek üçin. Sen taýýarlanyňmy? Mysal üçin gündelik şeýaşy sağlanyňdan soňra taýýarlyk gördüňmi ýa-da göni öňkü bilýänleň bilen geldiňmi? Dil öňkü bilýänleň bilen. Bolýa. Indi maýsa, söz no sende. Sen başdan ýoşurak gitdiň bir soňra bir 5-de bir tijendiň bolan ýöne sen näme diýen? Menem aýgödölüm diýende goşulýan, ol esasy kim bilen, kim peste däl, şol saýlan sanyňa näil soraga bas gelýär. Men bilmeýänlerimi bular bilýänler. Ne diýerdi? Olaň bilmeýänini men bilýänlerin esasy şol sanyň arkasyna näil soraga durýar. Men sana diýerler. Dogry etdiň diýersiň kadip kiretdiň. Soňky sorada aýgödölükdi bilmedi. Şondan bilmedi diýdiňmi? Hawa diýdim. Şo, sen diýendir, sen merdan senem diýendirsiň. Senem diýdiňmi? Şondan bile maňa düşse da diýendirsiň. Diýsiňiz ýa-da Birden awr teretdiler. Hawa, bir näme şansym bar. Hani bu oýunny ýöne şans oýunlar. Ýani kıyarak nisibe, bas söz ýok. Ýöne durmuşyňa nisibe. Ýöne durmuş nisibedir aslında. Ýöne şo nisibeni näil ulanmakla magnaşykly. Aslında görýärmi? Aýgödür nisibesinde ansaçyk soru çykdy. Aýgödür ulanma basarmady. Demek ki durmuş diňe şansan däl, bilmelem de. Bilmelem ýa-da şo kynçylyk diýmeýli unup bolýar. Kynçylyk diýýärli. Şo kynçylygyň bärdek 30 sekundyň içinde salt çözüp çykaryp bilmek önem durmuşda gerek zat. Men kirimçene ýarşyň size goşandam şu bolup bilerdi. Bärdiýän halak aýgödül dogry etdi, ýani öňki nimeler öwrme belli etdi, bärde siziň bilim derejeňizi biz barlamyz ok. Elbetde bilmeden bäri çykyp bolan ok. Bilmeli ökmen. Ýöne durmuşdan bäri bilmek mümkin däl. Men size boyun alýan, ine men aslında şeýlerinde hukumdan doktor diýen ilmi iş eden adam hükümde boyun alýan. Şu 56 soruň, 56 joganym bilýärlemmi, bilmeýärlemmi? Ine men alyp barjak hükümne. Ine Şamil täýärli, İsmail muny nime geçirýär, bula bilýär soralaryň men köpden şäherde şöyle tanıyan. Demek ki men boyun alýan ýa-da men ilmlaryň doktor diýen derejesi gelip men bilemem aga. Demek ki bärde diňe bilmek, ýani siz bilmediňiz, ýani mysal şu merdan, maýsa, kuwat ýeňiz bolmady demek olar atlayan okmaýyna gelen ok. Men şonu üstüne bas aýtýanda, mundan sonra gatnaşjaklardan üçin çekinmeseler. Çekinmeseler. Sebäbi medeni batyrgylyk şu ýer çykmaň ödüm. Esasan sen mysal üçin medeniýet ugrundan okaýan, ýani kuwat senem şonu okaýan, medeni batyrgylyk. Yani şunu ödüm uluzat men pikirimçe. Indi kuwat indi söz soňa senin onunla. Maňa öz ugrumdan nişmet soraglar şonna ada çalçyrap. Sen näse? Aslında senem ýaklaşdyr, soňa aýgödür kiňiz. Hay sorak bilmediň esas ýa-da şonu bilmeleken ýeňiň. Men şu esasen futbol barada futbol. Şu sorak öň çykdy ýöne. Edem Şamil. Öň çykdy. Bu näme görkezýär? Diýmek, haýsy soratçy? 5 mi edim? 4-nji soru mu? Şonu bilen bolsam, şu aýgödürler sen bolardyň mysal üçin. Ya ýetdi, oňa söz ýok. Diýjek bolýanym, aslında gowulyp şeriat tutmak üçin biz her nimede bir soru berýäs. Maksadymyz näme? Öňküňem ýaşy gatnaşanlar öňküňem diňläp getirirler. Maksadymyz näme sorulardan bir nime görkezmek. Aslında näme bolsa täze bir nime täýärläs, oýun ýarak, intellekt bonus diýip bir aplikasiýa täýärläs. Şöyle çıkan sorularımız hem mesela şöyle edir şeýerdäki ýalar online hükümne oýnap bolar ýalar, ýöne çıkan sorular goýjak bolýar. Şu adresde çıkan sorular İsmail Ýygnawty, Şamilden Aliýa we soň bir bizim göp adip webmasterymyz var, şu täýärlejek. Ne sorularym ine näip bolsa beýle diňe şeýet ilkitmez, näip bolsa gelecekde de çağalar üçin esasen hem peýda bolar. Aýyr aslında sen ýa aýtdyň ýöne bir gysaçyk bir jemlap bersen. Gepleşik gowy gitdi, bätleşik gowy gitdi, çekeleşikli gitdi, soralar gyzyklydy, biraz kynrak, ýani gyzykly. Awa näme edebiýatdan köpräk okumalymy gözetdirdim. Özüm üçin hawa. Belki ikbal nimetini okarsyň öýe bar bundan sonra. Nefip bolsa. Indi hormatly tomaşaçylarymyz, ikinji sezonumyzyň birinji sapkyryny jemledik. Ene merdan, maýsa, kuwat, aýgödül gatnaşdy. Hem tuğulem aktivni işten gatnaşdylar. Biljek bolýar, köpsen billerem. Ýöne aýgödül ýeňijilik bir ýeňijime çykýar täbi. Aýgödül ýeňiji boldy, aýgödül gutlamak bilen näip bolsa indikepde ikinji sanmydy. Ýa-da ders şu bähteşe gatnaşmak kılıkmaýan bolsaňyz, Atawatan Türkmenistan
Halkara jurnalının Atawatan Türkmenistan'da.com diye sayti vardır. Şu saytta intellekt bonus bizim logamızın aşağısında online ankete tapşırıp bolýar. Anketany tapşyryn. Bir soň içinde oğlanımız gıýlamız saýlawarlar. Ve ne kitaplarımızda da 4 sanak oğlanımız gıýmada garaşýar. Ine bizim gepleşmede Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalının şu gepleşigine makul hyzmat terjime merkezi bilen Atawatan danışmanlyk firmasy sponsorluk boldy. Yani şeylerde biz gepleşimiz jemleýär. Bu da inniki tarlamızda görüşýänçek hoş, sağ olun.